360 gradus aýlanyp alýar. Dakan wagtam nesip bolsa Ýürüň ýürüň men sizi düşürip edeyim. Islän ýerini görüp bilýär. Ana bu tarap aýguç tarapyny alýar. Monitory ekrana çatlan wagty kameralaryň gül ýaly görkezip dur. Ine hormatly ildeşler telefona çatlan wagty. Lebap Lüks kamerasyndan ene şu wagt Lebap welaýatynyň Dänew etrabyna Azatlyk daýhan birleşigine ene şul öýümize kamera gurmana geldik. Hawa. Bu öýe gurjak kameramyz jemi 6 sany kamera. Bir kamera 360 gradus aýlanýan kamera, bir kamera, bir kameradan sessiz, 4 kameradan sesli kamera. Hawa. Ýa gaýtşym ýaly. Kameralar bilen tanyşdyryp geçeýin. Ýa bu 4 sany kamera sesli kamera şu. Sesli kamera. Hawa. Bu sessiz. Hemmesi LED lüks kameralar. Ýa bu tuneri jost disk içinde. Ýa bular blok tanesi özüniň. Ýa bu ýerden ýa gaýtşym ýaly bir kameramyz 360 gradus aýlanyp alýar diýen şu kamera. Omat ildeşler. Şu kamera. 360 gradus aýlanyp alýar. Dakan wagtam nesip bolsa görkezişini, aýlanyşyny sizler bilen wideolaryny paýlaşarys. Dowam edýäs. Gördüm burun, burun kameramyz 360 gradus bolýar. Yani şu wagt işläp alyp durana şu wagt. Aýlanyp alyp durana. Ýürüň ýürüň men sizi düşürip edeyim. Islän ýerini görüp bilýär. Kamera bolsa Howlyny üç dörtlemeli. Bu ýerde gurlan kameramyz bolsa ana jaýyň öňüne alýar hormatly ildeşler. Ine jaýyň öňüne alýar. Ine bu ýerde gurlan kameramyz sessiz kamera. Hawa. Ine bu tarap aýguç tarapyny alýar. Kim geldi, kim gitdi? Hawa. Hormatly ildeşler, gördüğüm bir gurlan kameramyz sessiz kamera. Görüň bilýär, sesini eşidip bilýär. Buna girilgide. Girilgen alýar, ine, hormatly ildeşler. Şu töwereklerini alýar. Ýaşar gördük guran kameramyz. Ol ses sesini eşidip bile görüň bile. Bu guran kameramyz ene jaýyň içinde. Hormatly ildeşler, jaýyň içinde. Görüň bile sesini eşidip bile. Monitory ekrana çatlan wagty kameralaryň gül ýaly görkezip dur. Mesele ýok. Ine hormatly ildeşler, telefona çatlan wagty gül ýaly görkezip dur, mesele ýok.